Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow o hojalyk maksatnamasynda gödeňine tutulan işleriň amala aşyrylmagyny üpjün etmändigi we gant şugundyrynyň ekişine taýýarlyk işlerine gözegçiligi gowşadandygy üçin Balkan welaýatynyň häkimi Satlykowa käýinç yglan etdi. Tadahanyň maglumatyna görä 11 aprelde geçirilen hökümet mejlisinde ýurdun beýleki welaýatlarynyň ýolbaşçylaryna hem wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmänlikler üçin käýinç yglan edildi. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri we yerli tinçler welaýatlarda etrap we owa ýerlerinde saklanyp galýan problemler hakynda ýygyderli maglumat berýärler we bu maglumatlar döwlet daşdanyň geçirýän maslahatlaryna gytaklaýyn tasdik bolýar. Balkanyň çeşmeleriň tasdiklamagyna görä Balkan welaýatyndaky problemler sanardan kän we olaryň birinjisi garaşsyzlyk gyllarına döredilen Türkmen mallary döwlet assosiasiýasy we döwlet eýçiligindäki mallaryň tasdan dargadylmagy, iş ýerleriniň köpçülikligiň ýapylmagy bilen bagly. Bu ýagdaý odal uly meçberde mallarçylyk önümlerini öndüren mallarçylyk owalarynyň bir toparynyň çolaryp galmagyny alyp geldi. Netijede 2016-2017 ýyllarda geçirilen täze administrativ bölünşiklerde bu owalaryň bir topary kartadan öçürildi. Şol wagtda kartadan öçürilen owalarda ýaşaýan az sanly ýekawara hojalyklarda ne gaz, ne elektrik üpjünçiligi, ne mektep, ne saglyk nokady bar diýip Balkanly çeşmeler habar berýär. Munyň üstesinde Balkan welaýatynda entek kartadan öçürilmedik ýylatyň nokatlaryň hem ýollarynyň, köpürleriniň juda yaramazlygy aýdylýar. Bellemeli ýer soňky ýyllarda hökümet Balkan welaýatynda gowa çekmek praktikasyny togtatdy we oňa derek şeker şugundyryny ekmek boýunça plan bellenilýär. Emma yerli tinçler olal ýurdun tenagat merkezi bolan Balkan welaýatynda owa hojalyk ekinlerini ýetişdirmegiň täze bir uğurdugyny, Balkanlylardan 3500 hektar çemesi ýerde ekin ýetişdirmegi talap etmegiň o diýen real däerligini aýdýarlar. Maglumat üçin aýdylsa Balkan welaýaty Türkmenistanyň territoriýasynyň 30% çemesi meýdanyny tutýar. Ýylat sany bolsa garaşsyzlykdan öňkü maglumatlara görä ýurdun ýylatynyň 11%-ne barar. Yerli tinç Amanmurat Bugaýew garaşsyzlyk ýyllaryna Balkan welaýatynyň tenagat kärhanalaryna işlän Kawkazlylaryň we rus dilli ýylatyň köpçülikleriniň göçüp gidenligini, netijede bu sebäpde ýaşaýan adamlaryň sanynyň azalmasa köpelmänligini tasdikleýär. Şeýle de ýazdy sebätiň ýylatynyň 30-35%-iniň tenagat budawyna zähmet çekýänligini, ondan ekrançylyk, mallarçylyk bilen meşgullanýan 30-35% ýylat üçin 3500 hektar ekrançylyk ýerine berilýän planyň açy çökdür düşýänligini, adam ýetmezçiligi derarly şäherleriň ýylatyny, büdjet edaralarynyň işgärlerini mezur owa hojalyk işlerini, şugundyr ýygmaga çekmegiň adaty urda öwürlýänligini habar berýär. İkinci tarapdan 3500 hektar ýerde öndürilen gant şugundyry Balkan welaýatynyň özüne işlenilmän bir gapdaly 900 kilometr aralyk bolan Mar welaýatyna alınıp gidilýär. Bu ýolda önümiň belli bir meçberi zaýa bolýar we netijede daýhanlaryň ekin ýetişdirip almaly girdeci sadalýar, zähmet koýýar. Şeýle de tinçler Balkan welaýatyndaky problemlaryň esasan hakyky bazar ykdysadyýatyna geçilmezligi hem de korrupsiýanyň giň ýaýramagy bilen baglylygyny aýdýarlar.